Indi ýapybam görkez. Bize bazara zatlara çykýarlar, şo bazar zada-da ýygnap alyp gidip gurnap bilýäňiz. I bul şeýle stoýkany aşak dogalak. I ine bu bu-da bar. Bunam Görýär çyralarymyz hem bar. Arka tarapyny görkeziň. Ine, bu zat güneşden ine nem alýar hemem. Salam aleyküm mähriban ildeşler. Biznes Türkmenistan kanalymyza ýene-de üýtgeşejik zontiklerimiz geldi. Şulary obzor etmek isledim häzirine. Bu şular ýaly model. Şeýle sallanyp durýan. Gaty owadan model. Ine şular ýaly açylýar. Ýöne ýere berkidilýär. Isle ýere berkidiň, isle agram agramlygy üçin bir zat bilen goýubam ulanyp bilýäňiz. Indi ýapybam görkez. Ine bu şu taýyn görnüşi. Lýuboý ýerde ulanyp bolýar mähriban ildeşler. Kaçestwalary gaty gowy. Bahalary wideolarymyzda goýuljakdyr. Ine-de ýene bir görnüşimiz bar mähriban ildeşler. Buny biz ine şu Istanbul House-ymyza men özüm aldym birine özüme. Şular ýaly zatlarymyz üçin. Popkorn zadyň üstüne güneş nem etmez ýaly ine şuň üçin aldym. Bularyň hem şular ýaly ýaşyl reňkleri bar. I bul şeýle stoýkany aşak dogalak. I ine bu bu-da bar. Bunam ýere berkidilýän görnüşi, ine gyzyl reňki. Ynha. Häzir indi bunu bunam görkezeli. Bul gaty üýtgeşik model. Ne mähribanlarym, bul wapşe başgaça model. Bul lýuboý bir nemede ulanyp bilýäňiz. Hany bizde bazara zatlara çykýarlar, şo bazar zada-da ýygnap alyp gidip gurnap bilýäňiz. Ine, şular ýaly görnüşem bar. Wideolarymyzda bahalarymyz goýuljakdyr. Men şu Istanbul House-a özüm hersinden bir görnüşini aldyk. Ulanmak üçin gaty gowy zat. Ine men wideo obzor üçin hersinden birini şeýdip hem özüm aldym hem şeýdip wideo çekip görkezeýin diýdim. Ine bu modelimiz hem owadan model. Ine bular ýaly sallama model. Ine şular ýalyk. Ynha. Aşaga mine şolar ýalyjyk. Habarlaşyň. Bu arada indi şu zontikleriň aşagyna goýmak üçin niýetläp, bizä şonuň üçin aldyk. Bular ýaly çyralarymyz hem bar. Arka tarapyny görkeziň. Ine, bu zat güneşden ine nem alýar, hemem zarýada-da goýup bolýar. Şu hemme zadymyzyň bahalary wideolarymyzda her gezekki ýaly goýular. Habarlaşyň.